Bir gün şoňa ýoldaş boldum, ikizigimiz bile gitme bolduk. Uğrajak bolamyzdy aýtdy diye. Kimidi ýoldaş? Täin çoburuna barýançak. Hawa. Onu Peygamberimiz tapşyrdy. Bir musafirete gitseňiz, biriňiz emir iş ýürýän baş bolun. Başgasy şoň diýennetýän bolsun. Täýýorly dil kip dürewi bolup dawa bolmaz ýaly. Oham dost dipdir. Sen emir boljakmy, men emir bolaymy dipdir. Bir ikiji haýok. Oham bil adam näme diýe? Elbette sen emir diýdim diýe. Ikimiziň içinde baş sen diýdim diýe. Hop boldy diýdi. Baş menmi hawa? Kiýsaň agdyny açdy diýe. Kiýsaň agdyny açdym diýe. Hem öz goşuny içine oklady, hem men goşumy içime oklady. Arkama ýükledi diýdi. Oham can dostum sen emir, men sen hytmatkarym diýdim diýe. Men emir bolsam kefimi ýerde goýma, arkama ýükler diýdi. Wagt can dostum bolmaýa diýdim diýe. Sen özüň boýnalyň meni emir etdiň, arkama ýükle diýipdir. Arkasyna ýükledi we men utançly bolup ogradym diýe. Ýolda ýagyn ýagdy diýe. Dinläň bir nurly kefil. فقلت له آتني فقال ألست قلت أنت الأمير فعليك الطاعة يقول لي aydardım bersene menne götürayım na diyerdim. Onu sen necir adam meni emir ettin men kefimden çıkma diyerdi. Nagat kovadım bula. Ne beyle bula kovadım. Ne beyle bula kovadım. Ne beyle bula kovadım. İzin dinle hadım. Bir arada bir hayır dua edeyli. Hudaya şükürjüň bilen hormatyna. Biziň iýilgünimiziň içinde de gow adamlar dörep dursun. Ýolda ýagyn ýagdy diýer. Fawqafa alayya we alayhi kasab. Bir dony wadi, mata bir parça dony wadi, ýolda ýagyn ýagdy. Otur diýdi. Diýenim oturdum diýe. Üstümde awanyp durdy, ýagyn nurýança saňa ýagyn nämesin diýdi. Can olsun beytme men utan bir yere girdim. Sen ne emirin diyenetmeyen gitti. Ve ana jalis yemna'u annil matar. Fekuntu aqulu fi nefsi ya leyteni mittu. Hudaya ölüp dinsedim dedim diye mun etip beren yaxşılığından dedim diye. Yere girip baryandı. Bana yağın diyenyança üstünde duracak diye feyt sakladı diye. Doğanın eterinde sakladı diye. Sana yağın ne gircek gelmenin diye. Velilik makamına bak, velilik makamına kadam atan bular. Yine bizde fakat sözlerlerde, söz anlatacak, kadam atarlar bular. Hay meydana girip amal ederler de. Hay meydana girip amal eder. İkizini meştik, oğrayın eden işi. Tarihte yakfırlaptı.